Toy bayramlaryň mekany bolan berkarar wataňymyzyň ähli ýerine bolşy ýaly Daşady vilayatyna da çaýgalary gorman halkara uny münasibetli dörli bayramçyk çäýerleri ýokary hokantlygy besenni. Ulay derejesindäki dawaralar Daşady şeýganyň iň gözel künjekleriniň biri bolan Aýdymtar merkezine geçirildi. Bu ýerde bagtyar çaýgalar hem de olaryň ata-eneleri dawara gatnaşan köp sany adamlar bayramçyk ýürüýüşi bilen geldiler. Şäkeriň bu ajaýyp künjeginde çaýgalaryň şadyan gülkülleri benet ýaňlandy. Bu ýerde Daşady vilayaty häkimliginiň Zenanlar Birleşiginiň vilayat bölüminiň vilayat baş bilim medeniýet müdürlikleriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdüriniň birlikde oguramaklaryna bayramçyk çaýarlar ýaýbananly. Oňa welaýatyň durly künjeklerinden gelen körpeler köp sany bagtyar raýatlarymyz gatnaşdylar. Bu ýerde körpeleriň surat çekişleri ertekleriň baş gahrmanlary bilen birlikde oýnanmaklary, beden terbiýe we sport ýarışlaryna gatnaşmaklary, el işlerinde meşgul bolmaklary şäherleriň ähmetini has artyrdy. Şolşkyslarda berkara döwletimiziň agdybirligiň we jebitden bagtyar çaýgalan wasby benetden ýetirli. Daşawy şäherindäki Bagyt köşke dawarlar merkezine geçirilen dawara da bagtyar körpeleriň şahatlaryny has artyrdy. Vilayatyň çaýgalar sungat mekdepleriniň Aýdymtar, ýaş distansiýalar, depreksiýalar, tan toparlanyň şu ýene münasibetli ýürüte taýýalan çykyşlar ýaýbananly. Daşawy şäherindäki vilayat kitapxanasyna guralan gedilen jem körpelerde ýatdan çykmajak täsirler galardy. Kitapxananyň bölümleri olarda ulygyrak galma döretdi. Şonuň üçin bayramçyk dawaralarnyň çäklerine guralan bu gedilen oňatnaşan körpeleriň şatlyk bu ýysançlaryny arşa götürdi. Bayramçyk münasibetli Daşawy şäherindäki Seyran hem-de Şawad etrafyndaky galkynyş eýýamy din jaş merkezlerine guralan gedilençlerim aýratyn täsirli portretlara baý boldy. Daşawy şäher häkimligine guralan bayramçyk dawarasam bu ony ruh bilen çäýerleriň üstüne ýetirdi. Daşady vilayat baş bilim müdürliginiň guramagyna vilayatyň etrapdaky şäherlerine bayramçyk dawarlar geçirilip, olar ýokary hokantlyga betenli.